mukaddes garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllygyna başlanyp edebiýat, medeniyet we sunugat işgärleriniň howsçuň aýdymçy ýaşlaň hemem zehinli çağılaň arasynda Türkmenistanyň prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn asr atly bayragyny almak ugrunaqy bäsleşiň çäklerinde zehinli aýdymçy ýaşlaň arasyna geçirilýän ýanglan diýarym tele bäsleşiniň Balkany welaýaty boýunça geçirilen jemleji tapgyry öz boşly bayramçylyga öwrüli. Balkana we şäherindäki Türkmeniň Agoý binasynyň öňünde bedelen ajaýyp sahnada geçirilen bäsleşik halkara parahaçylyk we ynanşmak ýylynyň täze öwüşgünlerini beslenip aýdym saz muşdoklar üçin ýatdan çykmajak ýakymly we tolgunurjy pursatlary peşkeş berdi. Bu bäsleşige welaýatyň etrap şäherlerinden deslapky gözden geçirişlerde saýlanyp alynan zehinli ýaş estrada aýdymçylarynyň 10 gatnaşdy. Ýurdumyzyň medeniyet we sunugat ulgamyny dünýä nusxuluk ösüşleri beslap ýokary derejeye çykaran gahrman arkydaly gahrman serdarymyzyň beýmeçwer tagyllalaryndan ruhlanan Balkanly ýaş aýdymçylar bu bäsleşige has taýýarlykly gelenliklerini suwd etdiler. Olar köp sanly tomoşaçylaryň we emin agdalarynyň öňüne çykyş edip öz dörejilik ukyplaryny, zekin başarnyklaryny ussatlyk bilen açyp görkezdiler. Olaň watanymyzy berkarar döwletiň täze ýamyny galkanyşy döwrüni, dost dogunlygy, asuda durmuş wasp eden joşully aýdymlary dowamly el çarpışmalary bilen garşylandy.